Awganistanda garaşsyz saýlaw komissiýasy prezidentlik saýlawlarynyň ikinji tapgyrynda berilen seslerin 3-den 2 bölegini gaýtadan sananlygyny ma'lum etdi. Komissiýanyň medeniýet wekili Nur Muhammed Nur 25 awgustdan başlap galp sesleri yatırmak prosesiniň başlanjakdygyny ma'lum etdi. Eýun aýynda geçirilen prezidentlik saýlawlarynyň ikinji tapgyrynda Abdullah bilen Ashraf Gani dalaşgärlik edipdi. Abdullah ses berişlikde galplyklara ýol berilendigini öňe sürenden soň ýurtda saýlaw krizisi başlanypdy. Moskvada opozisiýon siýasatçylar we adam hukuklaryny goraýjy aktivistler 1991-nji ýylda kommunistik agdalşyk mahaly öldürilen adamlaryň ýadygarligine tarap ýürüýüş geçirip, Orsiýetiň baýdagynyň gününi bellediler. Aktivistler Orsiýetiň ak tamyna tarap hem ýürüýüş geçirdiler. Ol ýerde Orsiýetiň hökümetiniň tarapynda çykyş edenleriň bir näçesi Boris Yeltsiniň häkimetiniň tarapyny tutup wepat bolupdy. Bu ýerde mundan 23 ýyl ozal ilkinji gezek Orsiýetiň 3 renkli baýdagy hem galgadyldy. Kırgızstanda ısyk köýüň boýnunda konservativ musulmanlar üçin ýöriýte kenarýaka zowlagy döredildi. Halal plaży diýilip atlandyrylýan bu ýer uly haýatlar bilen gurşalan bu ýerde çilim çekmek, alkogol içkilerini içmek we bikini giyimlerini giymek gadagan edilýär. Kenarýaka zowlagy erkekler we aýallar üçin niýetlenen 2 bölege bölünýär. Bu ýerde diňe halal naharlar hödürlenýär. Siz günüň täzelikleri bilen tanış boldunuz.